Bir neçe sagatdan soňra türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Wiener şäheriniň Wiener Schwechat halkara howa menziline geldi. Howa menziline Gahrman Arkadagymyzy Awstriýa Respublikasynyň hemde ýurdumyzyň resmi wekilleri mehirli garşyladylar. Mälim bolşaly Türkmenistan we Awstriýa hyzmatdaşlygy ähli urlar boýunça giňeltmäge agrarlydyklaryny tasdiklaýarlar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Awstriýa Respublikasyna saparynyň şäherlerini Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçysy Neda Berger bilen duşdy. Hanym Berger duşmagy wagt tapanlyk üçin Türkmen halkynyň milli liderine hoşallyk bildirip, Gahrman Arkadagymyzyň dostlukly ýurda şu gedekki saparynyň döwletara gatnaşyklary puturlandyrmagyň hemde ýödary bähbidi hyzmatdaşlyk giňeltmäň ýoluny möhüm ädim boljakdygyny bellidi. Gahrman Arkadagymyz hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hanym Neda Bergeriň Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçy hökümine iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň üýtdirilmegini uly goşan goşýanyny aýtdy. Duşun barşyna bellenşýäli, iki taraplyň medeni insan-perwer gatnaşyklar ýygyderli puturlandyrylýar. Şunda ýöwelşi dörejilik birleşmesi bolan Galkanyş Türkmen Awstriýa Simfonik Orkestrine aýratyn inşekilli. Neda Berger Türkmen halkynyň milli lideriniň başlangyjy bilen döredilen büýük toparyň iki ýurdun wekinli sunwady saatlaryny bir ýere jemläp, günnogor bilen günmataryň arasynda ýöwelşi sunwat köpürsini emele getirýäni aýtdy. Türkmen halkynyň milli lideri Neda Bergeriň köp ýyllariň dowamyna Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçy hökümine iki ýurdun arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge goşýan goşandyny bellep, bu jemgyýet bilen hyzmatdaşlykda geçirilýän medeni şäherleriň möhüm ähmiýetini aýtdy. Öz gezeginde hanym Berger alyp barýan işine berýän ýokary bahas üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Türkmen halkynyň milli lideriniň Awstriýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny puturlandyrmaga gönükdirilen başlangyçlarynyň möhüm ähmiýetini belledi we Gahrman Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiziň berýän ýygyderli gollawlarynyň ýurtlarymyzyň arasyndaky medeni insan-perwer gatnaşyklary ösdürmegiň binýady bolup durýanyny aýtdy. Duşun ahyrına Gahrman Arkadagymyz hemde Neda Berger medeni hyzmatdaşlygyň Türkmenistan bilen Awstriýanyň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde ileri turýan ugurlarynyň biri boljakdygyna bir ynam bildirip, birek berege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Gahrman Arkadagymyz bilen bolan duşdan soňra Neda Berger habarçylarymyza şeýle gurun berdi. Salam, iz Wiener. Men Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň ýolbaşçysy Neda Berger. Wienerden güneşli Aşgabada salamlar bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadag bilen duşumyz işiň we netijeli ýagdaýda geçdi. Men öňe bilen Gahrman Arkadagy Awstriýa Respublikasyna gelip duşmagy wagt tapanyk üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Bu duşugy özüme bildirilen uly mertebe hökmüne kabul edýän. Biz duşuň dowamyny Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň şu ýyl üçin kesgitlen meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşdyk, hemde geljek ýyla niýetlenen çäreler boýunça pikir alşdyk. Men pursatdan peýdalanyp Türkmen Awstriýa jemgyýetiniň işine ýakyndan gollaw berýäni üçin Gahrman Arkadagy çoňur hoşallygymy beýan etdim. Sözümiň ahyryna bolsa, Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Berkjan saglyk alyp barýan işlerine üstünlük, Türkmen halkyna awadançylyk, söýgüli Türkmenistanyma bolsa parahatçylyk arzu edýän. Sag bolun.